Gepleýär Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň Adam hukuklary we ýetirli wekiliniň ilkinji hadawaty çap edildi. 8 babdan ibaret hadawat adam hukuklary we milli kanunlarda göz öňünde tutulan düzgünleri we hadawat berilýän döwürde edilen işleriň hem raýatlaryň gözlenmeleriniň analizini öz içine alýar diýilip resmi maglumatlarda bellenýär. Milli metbuatda çap edilen hadawatyň dolu görnüşinde ýurdun milli kanunlarynda we ýurdun öz üstüne alan halkara borçnamalarynda göz öňünde tutulan sosialykda täze medeni, grajdan we siýasy hukuklar sanalyp geçilýär. Türkmenistanyň taryhynda adam hukuklary we ýetirli wekiliniň ombudsmeniň wezipesi 2017-nji ýylyň başynda ombudsmen hakyndaky kanunyň güýje girmegi bilen döredildi. 2017-nji ýylyň 20-nji martynda bu wezipe parlamentiň deputaty Ýazdursun Gurban Nadarowa bellendi. Resmi hadawaty görä ombudsmeniň aparaty döreli bäri 2017-nji ýylyň aprel we dekabr aralygynda jemi 439 ýüzlenme edilipdir. Olardan 254 sany ýazmaça we 185 sany dil üstü bilen arz gowşupdyr. 90 sany ýüzlenme boýunça degişli döwlet edaralarynyň kömegi bilen hukuklary goramak üçin kanuny serişdeler barada düşündiriş berilip 25 sanaty kanagatlandyrylypdyr. Ombudsmeniň hadawatynyň çap edilmegi Türkmenistanda raýatlaryň hereket azatlygy, söz we informasiýa almak boýunça hukuklarynyň köpçülikligiň depelenmegi bilen bagly wakalara gabat geldi. Soňky aýlarda Azatlyk Radiosyna Türkmenistanlylaryň ýurdun daşyna çykmagyna häkimetler tarapyndan päsgel berilmegine degişli onlarça waka ma'lum boldy. Şol sanda käbir ýagdaýlar betbagçylykly hadisa öwrüldi. Käbir pursatlarda açyk protest döredi. Türkmenistanda jurnalistleri we maglumat almak azatlygyna basyş hem güýçli bolmagynda galýar. Azatlyk Radiosynyň habarçylaryna we dinleýijilerine gysyş görkezilýär. 9-njy ýylda Azatlyk Radiosynyň habarçysy Sultana Çylowa fiziki hüjüm edildi. Mundan öň Sultana Çylowa ýurdun baş prokuraturasyna kanun goraýjy we sud edaralarynyň ençemesine eden ýüzlenmeleri netije bermän soň özüniň hem çağalarynyň gorulmagyny sorap ombudsmen Ýazdursun Gurban Nadarowa ýüz tutdy. Jurnalistiň sözlerine görä ombudsmen öz jogabynda prokuraturanın İçeri işler ministrliginiň we beýleki döwlet edaralarynyň jogaplarynyň nusgasyny berip ozalky kararlaryň haklydygyny tasdiklapdyr. Türkmenistan ýyllyk halkara hadawatlarynda adam hukuklaryny dünýä derejesinde iň gödek depeleýän ýurtlaryň katarynda agdalýar. Türkmenistanyň ýurdun taryhyny delkenjedek ombudsmen wezipesini döretmek hakynda 2016-njy ýylda elan eden karary we kabul eden kanuny halkara derejesinde makullanypdy. Ombudsmeniň wezipesi onuň garaşsyzlygyny we wezipe borçlaryny berja edende hiç bir döwlet edarasyna hem resmiýlere hadawat bermezligini göz öňünde tutýar. Ýa-ni ýakynda Birleşen Ştatlar Türkmen hökümetini Türkmenistanda adam hukuklary we ýetirli wekili öz wezipesini berja etmek üçin zerur goldawy we garaşsyzlygyny üpçün etmäge çağırdy. Käbir garaşsyz neşirlerde Türkmen ombudsmeniniň hadawaty plagiat diýilip adlandyryldy. Dokumentiň uly bölegi hakyky plagiat göçürme. Başgaça aýdylanda adam hukuklary we ýetirli wekil başga biriniň işinden tutuş bölekleri göçürip alypdyr we öz işi ýaly edip görkezipdir diýip Türkmenistanyň alternativ täzelikleri adly neşir belleýär. We Türkmenistanyň adam hukuklary we wekiliniň hadawatyny Gazakystan Respublikasynda adam hukuklary we wekiliniň işi adly magistrlik diplom işiň mazmuny bilen deňeşdirýär. Azatlyk Radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk Radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk Radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ile ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Gytçylygyň fonuna hökümetçi websayt bolçulukdan söz açýar. Özbek telewizionyasy çörek nowatlary hakda reportaj taýýarlady. Azatlyk Radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan türkmenistanlylar ýurtda dowam edýän gytçylykdan şikayet edýän wagty Türkmen hökümetiniň ýakynlygy bilen tanalýan bir websayt Türkmenistanyň ady harit bolçulugynyň dowam edýändigini aýdyp 20-nji iýulda maglumat çap etdi. Onun ertesi günü 21-nji ýylyny Özbegistanyň döwlet telewizionyasy türkmen ykdysadyýetindäki kynçylyklar barada taýýarlanan reportajy efire berdi. Şu günler Türkmenistanyň ähli bazarlaryna, sowda merkezlerine we dükanlaryna azyk haritlarynyň gök bakça önümlerinin hem de meyveli iri yemişlerin bolçuluğu göde ilýär diýip
Türkmen hökümetine ýakyn Türkmen portal saýty ýazýar. Habarda tekçelerin azyk haritlardan doldurulanyny aýdylýar. Olaryň hataryna çörek we çörek önümleri, konditer önümleri, et, şöhlat, süýt, gatyk önümleri, konserwalar, şeker, un, ýağ, ter, pomidor, xiyar, alma, gawun, garpyz, ülje, erik agdalyp erigiň soňuna da 3 nokat goýulýar. Sowda merkezlerindäki dolu tekçeler ýurdumyzdaky azyk bolçulugyna şaýatlyk edýär. Adamlara zerur haritlaryň eli ýeterliligi ýurdumyzyň sowda pudowyna gazananlarynyň aýdyň suwutnamasydyr diýip hökümete ýakyn saýt habar jemleýär. Ýöne Özbegistanyň döwlet telewizionyny hökümete ýakyn portalyň maglumatlary bilen alalaşmaýar. 21-nji ýuny Özbegistanyň Ýoşlar telekanalynyň Dawr adly habarlar gepleşigine Türkmenistanyň Mary we Daşowut welaýatlaryna çörek gytçylygy bilen bagly dükanlaryň öňünde uzuýun nowbatlaryň döreýänligi, halkyň ykdysady kynçylyklary sebäpli agyr günleri başdan geçirýänligi habar berildi. Azatlyk ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň lawryndan gönüden-göni täsirlenýän türkmenistanlaryň duçar bolýan meseleleri, şol sanyny un ýetmezçiligi, çörek gytçylygy, bahalaryň aşa gymmatlamagy barada ýygyderli maglumat çap edip gelýär. Goloýda Lewap welaýatyna sapar eden Azatlygyň Türkmenistanyň habarçysy ýurdun günnägörüne unun 45 kilogramlyk haltasynyň 200 manatdan bahalanýanlygyny 22-nji iýulda habar berdi. Ol gurrun döşlükde unun bahasy marada hem şu bahadan ekeni. Ýöne ol welaýatlarda un tapmak kyn bolan soň yerli ýaşaýjylar Aşgabatda gatnaýan taksilere haýyş edip Aşgabatdan un aldyrýarlar diýip habarçy maglumat berdi. 12-nji iýulda Azatlygyň Daşowutdaky habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertlerde maglumat berip, welaýatyň çägine un gytçylygynyň ýeti duýulýanlygyny habar beripdi. Un Daşowutda pulu da tapdyrmaýar. Häzir raýatlar bir aý öňünde nowbata ýazylyp, adam başyna 3 kilogramdan berilýän una garaşýar, emma gelýän un ýok. Welaýatymyzyň halky agyr ýagdaýa düşdi diýip habarçy bellidi. Galyberse de Azatlygyň 18-nji iýulda Daşowutyň bazarlaryna aýlanan habarçysy ýurtda haritlaryň bahalarynyň telim etse gymmatlanlygy, odurlar 50 teňeden bahalanan bir gutu otly çöpüň bahasynyň 14 esse ýokurlanyp häzir 7 manada ýetenligini habar berdi. Ýöne görnüşinden hökümete ýakyn habar saýtlarydyr döwlet medeniýeti resmiýetleri bilen bir hatarda ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary ikrar etmeýärler. Muňa derek azyk bolçulugy baradaky habarlaryň depgini güýçlenýär. Ýurtdan gelip gowuşýan habarlara görä Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizislerinden birini başdan geçirýär. Munyň netijesinde azyk haritlar gytalyp bahalar gymmatlaýar. Milli manat hümmetsizlenýär. Dollaryň gara bazardaky bahasy resmi kurs bilen deňeşdirenigini bir näçe esse ýokurlany. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýyzarlan. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň salgytlar hakyndaky bütöwi kanunyna üýtgetmeler girdilip, onda käbir beýlik maddalar bilen bir hatarda avtolog we iteýelerine salynýan salgytlar azyndan 2 hisse artdyryldy. 21-nji iýunda Türkmenistan gazetinde çap bolan kanunyň 5-nji paragrafyndaky ýagny avtolog serişleriniň eýelerinden alynýan ýygym atly bölümine girdilen üýtgetmeleriň Türkmenistanyň çäginde avtolog serişleri bolan idara görnüşli taraplara we şahsy taraplara değişlidigi bellenilýär. Bu paragrafyň 223-nji maddasy avtolog serişleriniň eýelerinden alynýan ýygymyň möçüri diýilip atlandyrylyp, onda motosikletler üçin tölenýän salgydyň möçüri 1 hisse, awtobuslar üçin 3 hisse we ýükloglar üçin 6 hisse artdyryldy diýilýär. Türkmenistanda bolup geçen täzeliklere ýakyndan sinedýän Aşgabatda ýaşaýan Sinçi Amanmurat Bugaýewiň sözlerine görä, täze kanunçylykda ýeňil awtomobil eýeleriniň salgytlarynyň 2 hisse artdyrylýandygy bellenilse de, üýtgetmeleriň netijesinde olar öňküsünden 4 hisse köp salgyt tölemeli bolýarlar.
geçýär. Yeni avtomobiller için 60 manattı. Indi şol 120 manat çıksakda her yer için. Öden ön girasadan tölenýärdi. Indi her ýyly tölense şo gara önkü tölenýänden 4 etdi da köp bulaýada her ýyl için tölenýär 240 manat. Salygyp oduna şo hem köçeden ýöreýärlim için şol ondan aşgaran bir kodulsyrykdan geçende bir meyletin ätiýaçlanmaly ýany meyletin istrahawan edip köpman töle diýerler. Onun başyndan hem şo teknik kodulsyrykdan getirilenlik polisiýanyň hyzmaty üçin 25 manat tölemeliler. Diýip Bugaýew bu madanyň metbuatda çap edilen gününden, ýagny 21-nji iýundan başlap güýje girýändigini aýtdy. Mundan başga salygy takynaky kanuny girdilen üýtgetmeleriň esasynda itlere veterinariýa kömegini berýän edaralara tölenýän tölegi hem 2 hisse artdyryldy. Bu barada kanunyň 218-nji maddasynda bellenilip, bu üýtgetmeleriň şu ýylyň awgust aýynyň 1-inden güýje girjekdigini ýytalýar. Ýurdun salygy takynaky kanunyna üýtgetmeler girdilen mahaly Türkmen banklary daşary ýurt valutasynda bank hasaby bolan adamlardan bank hyzmatlary üçin alýan töleginiň möçürini hem 2 hisse ýokarlandyrdy. Bu wagtlaryň dowamynda daşary ýurt valutasyndan aýrylýarlar ýurdun başyndan şolaryň banka gelen puluň 1,15%-ni bank hyzmaty üçin tutip alyp galýardylar. Şu ýylyň iýun aýynyň 1-inden başlap şonu 2,15% etdiler. Diýip Bugaýew gurrun berdi. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi häzirki wagt Türkmenistanyň agyr ykdysady kynçylyklary baştan geçirýändigini aýdyp, muňa ýurtdaky beýlik ýagdaýlar bilen bir hatarda raýatlara salynýan salgydyň görnüşiniň köpeldilmeginiň we öňden bar bolan salgytlaryň möçüriniň artdyrylmagynyň hem şaýatlyk edýändigini belleýär. Şu Türkmenistanyň näse bagtyrlyk bilen öňe barýardy, ýani bolsa iş ýüzünde şeýle bagtyrlyk ýoklugy ýurtda ykdysat çöküligiň barlygyny gytaklaýyn boýnanmak bolýar bu kararlar, bu kanunlar. Diýip synçy Bugaýew aýtdy. Maglumat üçin ýatlasak, maý aýyndan başlap ilaty döwlet tarapyndan hödürlenýän kabil telewizioniýalarynyň tölegleri 100% gymmatladylan bolsa, 1 fevralda benziniň bahasy 50% ýokarlandyryldy. Geçen ýylyň ahirinde döwlet eýçiligindäki awtodrologlaryň tölegleri 2 hisse, ýerde minlerdäki dukanlaryň tölegleri bolsa, telim esse gymmatladyldy. Şeýle-de ilata mut berilýän ýeňillikler ýatyrylyp, çağılar baglarynyň tölegleri 10 hisse ýokarlandyryldy. Bularyň ählisi Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň dollaryň resmi kursuny 3,5 manat möçürine saklayan we onuň gara bazardaky narhynyň tas 7 hisse ýeten şeýle-de azyk we senaat tariflarynyň gymmatlamanyň hemde gyçylygynyň dowam edýän mahalynda bolup geçýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepler Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleyijiler. Efirde habarlar günneligi bilen men ýokşanan Nurwan. Daşoğul vilayetinde Sowet döwründe gurulan köpürler sökülip, olaryň guruluş materiallary hususy taraplara satylýar diýip Azatlygyň ýurdun demirgalygyna çeşmesi habar berýär. Daşoğullar 1960-1980-nji ýyllarda gurulan köpürleri şu günlere çenli ulanyp gelýärdiler. Emma indi olary vilayet häkiminiň guruluş goýunça ornatyrynyň beren tawsiry esasynda ýekýarlar diýip çeşme aýtdy. Azatlyk bilen anonim şertde gurulaşan yerli ýaşaýjylaryň biri adamlaryň köne köpürleriň ýerine täze köpür gurulmadan ýykylmagyndan ören nägile bolýanlyklaryny gurrun berdi. Azatlygyň habarçylarynyň we yerli synçylaryň ýurt içinden berýän maglumatlaryna görä, Türkmenistanyň owy etrap ýerleriniň ýollaryň, köpürleriň uzak ýyllar bäri ide edilmän ýolagçylar üçin ul howp döredýän halatlar hem az däl. Bu edilýänler ýurt içinden ýeberilýän suratlar, asfalt düşelmedikkä uzak wagtlap bejerilmedik ýollaryň, çagşan köpürleriň gözgöýün şekilleri hem tasdikleýär. Emma muňa garamazdan Türkmen metbuaty ýurtda owy etrap ýerleriniň sosial meseleler çözmek, owalardaky durmuş ýaşaýyş şertlerini şäherlerdäki şertlere deňleşdirmek üçin uly işleriň edilýänini tekrarlaýar. Şu aýyň başynda başlanan köprü ýykyşlyga dolanyp gelsek, Gurban Sultan eje odolky ýylanly etrabyna daýhanlaryň kärenne ýerlerine, gonumçylyga barýan ýollaryna awat köprüýini ýumrup materiallaryny satypdyrlar. Bu ýagda etrapda 50 töwerek ýaşaýjynyň protestde toplanyp etrap häkimligine ard etmegine sebäp boldy diýip Azatlygyň seçmesi aýdýar. Aýdylmagyna görä etrap häkimligi halkyň gadawyndan çekinip ýumrulan beton köprüýiniň ornuny metal turba taşladyp demir köprü gurdurýar.
Ýöne welaýatyň beýleki ýerlerine Ýylanlydaky ýaly halkyň ardyny dinläp dogry netije çykarjak bolup duran häkim hem ýok bolarly. Mysal üçin Bollumsaz etrawynyň Almalyk daýhan birleşigine, Guwanç Atamedow daýhan birleşigine, Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň Magtumguly obasynda we beýleki obalarda kärenneçiler gowaça eken ýerlerine ne piyada, ne traktorly baryp bilýärler. Adagdalyň ogularyň buğday ekilen meýdanlaryna kombaynlaryň hem baryp bilmeýänligi netijede gowaça meýdanlaryny bejergi işleriniň buğday ekilen ýerlerde orogyň gizikýänligi habar berilýär. Saparmurat Türkmenbaşy etrawyna köpürler ýumrulup buğdaýly meýdanlara kombayn baryp bilmän soň mekteplerde, hassahanalarda, arçynlyklarda işleýän adamlary, garagullar, bagwanlary we tämizlik işgärlerini ekin meýdanlaryna çykaryp ýüzlerçe hektar buğdaýy 50 ordurmagy başladylar diýip çeşme aýtdy. Tewtiň ýaşaýjylarynyň Adatlyk radiosynyň habarçylaryna gurrun bermeklerine görä, garaşsyzlyk ýyllarynyň başynda kolhoz sowhozlaryň oğuzlyk tehnikasyna hyzmat edýän awat garajlarynyň, mal fermalarynyň, edara jaýlarynyň binalaryny, haýatlaryny ýykyp, olaryň guruluşyk materiallaryny satmak adaty bir zady urly. Bir satylman galan köpürlerdi. Inni olaram satyp başladylar diýip ýaşaýjylar Adatlyk bilen söhbetdeşlik aýtdylar. Iň ýamany o merkezleriniň, şäherçileriň ýeketäk çykyş köpürleri hem ýumrulýar. Adamlar maşinlaryny ýolga goýup, ýaplara paýa pul goýup, sondan geçip öýlerine gelýärler diýip Adatlyk bilen anonim şertde gurulşan ýaşaýjy aýtdy. Şeýle dol egerde owada tiýil kömege derurluk bolsa ýa-da toýýas bolsa ýylatyň ören kösenýänligini belledi. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlep bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Niyazowski keselhanada hassalara dermanlary gymmat bahadan almaga mejbur edýärler. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda ýerleşýän Saparmurat Niyazow adynyň keselhanada saglygyny seretdirýän hassalara gerekli dermanlary öz dermanhanasyndan gaty gymmat bahadan almaga mejbur edilýänligi habar berilýär. Häzir şol keselhanada ýatan käbir hassalaryň howsarlarynyň howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde tutulmalygyny sorap, Adatlyk Radiosyna beren maglumatyndan çen tutulanyny, hassalara gerek bolan däri dermanlary we medisina serişdelerini hut keselhananyň öz dermanhanasyndan satyn almagy talap edilip, başga ýerlerden getirilen dermanlaryň ýa-da medisina serişdelerini ulanmagyň bolsa, gadaganyň warasyna duýduruş berilýär. Adatlyk Radiosyny bu urda anonim görnüşde maglumat beren ahly welaýatyndan bolan bir hassanyň howsarynyň gurrun bermegine görä, Niyazow adynyň keselhananyň öz dermanhanasyndan satyn almaga mejbur edilýän derman we beýleki serişdeler sebäpli ol ýerde saglygyny seretdirmek gaty gymmada düşýär. Bir ay bolup gelýär. Bir hassamyz ýatyr häzir şol Aşgabatdaky Niyazow adynyň keselhanada. Hassa gerek bolan däri dermanlary keselhananyň öz dermanhanasyndan başga ýerden alyp getirmäge ruhsat berilenok. Niyazow adynyň keselhananyň dermanhanasynda bolsa bahalar beýleki ýerlere garalanyna o nesse gymmada düşýär. Biz Türkiýedäki we Russiýadaky tanyşlarymyzdan däri derman sargap getirdik welin hassahanada olary ulanmak bolanok diýdiler. Häzir hassahanada ýatmak üçin günlük 100 manat töleýäris. Üstesinde de gereksiz dermanlar serişdeler üçin o nesse gymmat bahadan çykdyjy etdirýärler. Hassahananyň işgärleri pulçydanok Niyazow adynyň keselhanada hassa seretdirmek üçin diýip häzir Aşgabatdaky Niyazow adynyň keselhanada hassasyny seretdirýän ahal welaýatynyň ýaşaýjysy gurrun berýär. Biziň hem bir tanşymyz ýatyr häzir şol keselhanada welin dogrudan hem aýdylşýaly pulçydanok keselini bejertmäge. Keselhananyň işgärleri günümel para peşkeş sorap bilmän soň öz dermanhanasyndan gaty gymmat bahadan däri derman satyn alyryp, şoň üstünden peýda görýäne meňzeýär. Tanşymyz hassasyny Istanbula seretdirmäge äkitjek boldy welin aeroportda onu migrasiýa gullugy goýbermedi. Türkiýede saglygyny seretdirmeň has arzan we amatly şertlerde bolýanyny olara düşündirjek boldylar welin
şonna da gulak asman aeroportdan ýzyna gaýtardylar. Diňe mejburi ýagdaýda öz aptekasyndan alýan dermanlarynyň puly Türkiýedäki umumy bahadan birýem geçip gitdi diýip häzir Istanbulda işläp beren Lewaply zähmet migranty denan Azatlyk radiosuna maglumat berýär. Ýergelenine belläp geçsek, Saparmurat Niyazfadynaky keselhana Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatyň iň ulu keselhanalarynyň biri hasaplanýar. Ol orta gatlaga degişli adamlaryň iň köp barýan keselhanalarynyň hataryna girýär we vilayatlaryň ýaşaýjylarynyň iň köp ýykyn edýän keselhanasy bolup durýar. Sözü jemlesek, Azatlyk radiosynyň ähli synanşygyna garamazdan ýokarda agdalýan ýagdaýlar barada degişli türkmen resmiýlerinden nähilidir bir kommentariýa almak başartmady. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýledi Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutma. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. İran gepleşigi taşlap çykdy. Orsiýet we Saudi Arabistanyň newit önümçiligini artdyrmakda goldaw tapýar. İranyň newit ministri gara altynyň önümçiligini epesle artdyrmak boýunça Orsiýet bilen Saudi Arabistanyň öňe sürýän teklibi boýunça geçirilýän gepleşiklerden çekildi. İranyň newit ministri Bijan Zanganehiň 21-nji ýunyna Wenada geçirilýän duşugy taşlap çykyp gitmegi Orsiýet bilen OPEC newit karteliniň önümçiligi günlük 1 million barrel möçberini artdyrmak boýunça teklip edilýän ulalaşyga kölege salýar. Önümçiligi arttırmak teklibi toporun 2016-njy ýylda önümçiligi azaltmak barada gelen ulalaşygynyň bäri ilkinji gede ködürlenýär. Men ulalaşyr söýdemok diýip Zanganeh ýygyny taşlap çykan wagt aýtdy. Iranyň Sedan neşriniň ýazmagyna görä Zanganeh degişli taraplary Abaşanyň Irana garşy girdiýän sanksiýalarynyň üstümizdäki güýje girmegi bilen önümçiligi arttırmak boýunça hödürlenýän teklibiň özlerine oňoýsuz täsir etjekdigini aýdypdyr. OPEC-däki çeşmeleriň aýtmagyna görä Zanganeh ýygynyň ýa-da ýaradylmaly beýanatda Abaşanyň sanksiýalarynyň agdalmagyny talap etdi. Neftiň bahasynyň birden ýokarlanmagy bilen bagly Tehran Abaşany aýplaýar. Saudi Arabistan we Fars aýlagyna ýerleşýän beýleki döwletler Abaşanyň Irana garşy täzeden sanksiýa girizmegini goldap çykyş etdiler. Zanganehin gepleşikden çekilmeginden sonra Saudi Arabistanyň energiýa ministri Khalid El-Falih Orsiýet bilen Saudi Arabistanyň newit önümçiligini günlük 1 million barrel möçberini arttırmak barada eden bilelikdäki teklibini newit öndürjü ýurtlaryň agla we köpliginiň goldap çykyş edýändigini aýtdy. Falih Moskwa bilen Orsiýet OPEC-iň Hytaý, Hindistan we Amerikanyň Birleşen Ştatlary ýaly newit sarp edýän ýurtlaryň isleglerini nazara almalydygyny aýtdy. Biz müşterilerimiziň sesine gulak gabartmaly diýip Falih belledi. Ýöne İran özüne garşy täzeden sanksiýalary güýje girýän Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň topara edýän basyşlaryna garşy durmaga çağırdy. Birleşen Ştatlaryň noýabr aýyna Irana garşy girdilen sanksiýalary täzeden ýola goýmagy, onuň günlük 4 million barrele barabar bolan newit önümçiligini 3-den 1 möçberini azaldyr. Iranyň tapawutlukda Orsiýet bilen Saudi Arabistany önümçiligi artdyrmaga dolu ukyply diýip synçylar belleýär. Soňky wagtlarda Venezuelada, Libyada we Angolada önümçiligiň bökdürmegi global newit üçünçiligini günlük 1 million barrel möçberini kemeldi diýip Falih belledi. Ýylyň ikinji ýarymynda dünýä günlük 1,18 million barrel möçberini newit üçünçilik defisitini başdan geçirer. Muňa çäre görüp deň agaramsyzlygy aradan aýyrmak OPEC-iň boýnunyň borjudur diýip Falih sözüne goşdy. Biz 2007-2008-nji ýyllardaky ýaly oňoýsuz ýagdaýlaryň ýüze çykmagynyň öňüni almaly diýip Falih belledi. Agdalýan döwürde önümçilikde dören bökdönüşlük newitiň 1 barreliniň $150 satylmagyna getirdi we munyň netijesini newit pudagy 10 ýyllap ejir çekdi. 21-nji ýylyň OPEC-iň duşugyna gatnaşan Rus energiýa ministri Aleksandr Novak newit bazarynyň 2008-nji ýyldaky ýaly gyzyşmagynyň öňüni almak ören wajypdyr diýdi. Novak Orsiýetiň döwlet ýetirligine TASS habar agentligine beren interwýusynda ýygnakdan soň İran bilen ulalaşyk gazanmak ugruny özüniň duşup biljekdigini aýtdy. Falih önümçilik bilen bagly Venezuelada, Iranda we Libyada ýüze çykýan bökdönüşlükleri düşünýän äheňne
her ýurdun önümçiligi artdyrmak teklifine goşulmagy mümkinçiliginiň ýokdugyny tasdiklady. APEC guramasyna agza ýurtlar 22-nji ýylyna geçiriljek ýygnakda teklifiň durmuşa geçirilmegi bilen bagly mehanizmiň işini kararlaşdyrarlar diýip Falik sözüne goşdy. Qadirli dinleyijiler, şunun bilen habarlar gündülügi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň. Hoşlaşmaga sen ýanyňa baramda, gözleriňde düwme ýaşlar görünni, boýnumdan ujuklap aglap durýdy. Yüregim gıyılýar, aglama lelem, boýnumdan ujuklap aglap